Pelläge barsaň meger, gyzdan gylykly durşuň, Ýör-hä ýör bolsa ýene towşan kimindir turşuň. Mysaly bady-saba, barandan turup barşyň, Sypasam sagryň tekiz, bala belentdir gerşiň, Beýle sag, boýny deraz, sagrysy meýdanly bedew. Aşgabadyň ilaty şäheriň gündogar çetindäki aýlawa süýşüp barýardy. Ýaz aýynyň mylaýym güni ýeňliräk geýnen ýaşulular atlary taryp edip, ýaşlyk guzury bilen şowhunly gürrüňe gyzyşyp aýlawyň derwezesinden girip barýardylar. Anaý, sakaldaş diýýän-ä? Ol aýlawyň gyraýasynda görülýän ýigid-äý, atlaryň tohumy gaçdy diýýä welin-äý, ugrunda barmyka? Hakandaş, oň zeýrenj-ä ýürekden. Häý, näbileýin. Ata-babasy sap ahal-teke atyna taý geljek ata bolubilmez. Ýok, ýok. Göreris ony, göreris. Älhepus, atlaryň aty gölemi endamy ýalpyldap dur-aýt. Aý, şu gün biz möýlüler nädäýerkä? Haý, diýseňem-ä. Atçylyk zawodynda hem ezber atşynaslar bar-ow. Bäsleşýäniň şolar bolsa, bir gezekde bolmasa, ýene birinde ho, tozana garyp ötäýdýäler. Dogry aýdýaň, haý, haý, goýaýyn muny. Nyýazmyrat aga aýlaw sypdyrman gatnaýan tomaşaçylardandy. O batlaryň haýsy atyň tohumdygyny, ene-atasyny jikme-jik bilýärdi. Men ondan Dordepel barada soraşmakçydym weli, diktoryň sesi gürrüňimiziň arasyny böldi. Gadyrly tomaşaçylar! Birinji çapyşyga Büzmeniň Sosializm kolhozyndan Dorja birinji nomerde, Aşgabadyň atçylyk zawodyndan Meleguş ikinji nomerde, Marynyň athanasyndan Sakar üçünji nomerde goşulýarlar. Oglum-a? Aý oglum. Hawa. O, biziňkiň nomeri birinji diýdimi? Hawa, Nyýazmyrat aga, birinji. Aý, indi meniň-ä gözümem daşdan alanagaýt. Atlar pellehanadan geçenini göräýmesem, gaýdyş pellesini görübem bilmeýän men. Nyýazmyrat aga, sen arkaýyn bol. Men ine size hemmesini aýdar otyryn. Hawa, hawa. Aý, berekella. Ana, Nyýazmyrat aga baýdak aýatdy. Aý ýog-a. Atlar gaty oňat goşuldy. Gaty oňat goşuldy. Aý, olar indi öwrenşerçe bolandyrlar-la. Ýaş atlardyr boýunaýan. Onsoňam oglum diýen-ä, şu şüweleňe atlanym göçýär-ow. Ana, ana ýeňdiler. Indi adamlaň arasynda şowhun artypdy. Kimiň näme diýýänini, haýsy atyň uzynyny isleýänini aňşdyrar ýaly däldi. Aýlawyň diktory bolsa çapyşygyň ýagdaýy bilen aram-aram tanyşdyrýardy. Gadyrly tomaşaçylar, atlar birinji öwrüme ýetdiler. Iň öňden Arça zawodynyň aty, ikinji bolup Marylylaň aty, üçünji bolup Büzmeýinlileň aty barýar. Ýany ýok. Üçünji bolsa-da Büzmeýiniňkiler alar. Aý näme alar, otur! Hany päke berme. Näme beýlekileriň aty kepek ýerinde öýdýäňmi? Elligi çapyksuwara bagly. Käsi gaty mekir bolýar. Hany oglum biziňki nädýär? Nyýazmyrat aga, Nyýazmyrat aga, häzir-ä siziň atyňyz ikinji bolup gelýär. Hawa, hawa. Atlar indi ýerini çalyşdy häzir. Ýerini çalyşýar. Onsoň ol ikinji bilen arasy daşmy biziňkiň? Hä? Heniz-ä gamçy çalýan-a däldir-dä hernä? Häzir häzir görersiň hemmesini aýdarys biraz ýaşuly azjyk otur azjyk otur. Ol ortaky atyny saýgyla aýşyna. Atlar pellehana tarap gönükdiler. Tomaşaçylaryň gopguny artdy. Çapyksuwarlar indi atlara gamçy çalýardylar. Pellehana golaýlaşdylar. Pellehana golaýlaşdylar. Geçdi, geçdi. Oglum, oglum aýda gory. A biziňki nädýär, a? Nyýazmyrat aga. Öz-ä, öz-ä öňe geçjek bolup dyrjaşýar. Şeýlemi? Hawa. Ana, dogabagyny deňledi. Şeýlemi, şeýlemi? A. Alar dorjamylyr. Aý, aý, ýüzi gara däme görgün dorjam. Ýüzi gara däme görgün. Haý, gözi görse weý, haý, gözi görse weý. Haý, jana weý. Haýda weli, haýda weli. Haý, haý, haý. Haý, Dorjan, bol, bol, bol. Nyýazmyrat aga. A, nähili, indi gözüňiz ýetýärmi? Ha? Biziň häzir öňe saýlandy, Nyýazmyrat aga. Şeýlemi? Pellehana çenli ýetdirmeseňiz. Şeýlemi? Gamçy çalýarmy ýa ýok, ha? Aý, entäge, Aý, entäge şu gamçy çalar. döwlete şol öwredip ýörendir. Bularam käte diýeniňi etmejek bolup durlar how. At bolan ata gamçy degmeli däldir ahyry. Dogry, dogry, dogry. Şuny bek ýatda saklagyn oglum. Tüýs at boljak bolsa, onuňam namysy ynsanyňkyça bardyr. Men çapyşykda galyp gözýaş edýän aty-da gördüm. Be, dogry. Şeýdýäni Ýanmyrat aga. Be, gyzdan gylyk gyl diýip Mätäç şahyram ýöne ýerden aýdan däldir. Dogry, dogry, dogry. Aý, bulary goýaýyň sen ýöne. Aýlawyň diktory ýene-de ençe atlaryň goşulýanyny, olaň gaýdyş pelleden gaýdyşlaryny öňüň gelen atlar aýdyp çykdy. Indi iň uly aýlawa goşulmaly atlara gezek gelipdi. Aý, bilmezmi garyndaşlar! Biligiňi berk guşaň-ow, biligiňi berk guşaň! Aý, ony görersiň-ha! Şu aýawda dört-bäş atyňyz ozup, Teppeňizi gobazyn ýaly goýun, äý, şu ulluga bijaňyz galan ýaly bolsaňyz gerek. Neme ülker olar diýjek-ow. Heý, goý! Gapyňy! Gökdepelligiň saýawany barka, indi ülkere märekäniň öňünden dabrap geçmek bolmaz. Aý, ony görüberseň-dä. Ýazmyrat aga diýýän, Ýazmyrat aga. Eşidýäňizmi? Bize gyjaly-da berýän. Bä, Ýazmyrat aga, Gökdepäň saýawanynyňam öwgüsini ýetirýärler. Aý, oglum aýt, men dogrusy, Saýawanyň goşulanyny heniz gördüm diýsem ýalançydyr. Şeýlemi? Ýöne ýaňy synlamyzda-ha ol atdan göwnüm suw içmedi. Be. Ýöne seýislenişi welin oňady. Wiý, Nyýamyrat aga, bi seýislenişi oňat bolsa, onda nämesine göwnüňiz ýetmedi? Ülker ozar öýdýäňmi ýa-da galarmy? Saýawanda o diýen görk-ä ýok. Be. Onsoňam daşyndan seredäýmäge dartuwly däl ýaly. Müçesi kiçiräkmi, nämemi? Aý, onsoňam oglum, köneleriň aýtmadygy ýok. Atda aýak bolsa özge sen bolma diýýär. Nyýazmyrat aga, men bi saýwanyň tarypyny gaty köp eşitdim. Şeýlemi? O diýýän-ä, ol ol çapanda dilini çykaryp çapýar diýýär. Hawa, hawa, dilini çykardymy, onsoň boldugy edil ýadaman bilmeýär diýýärler. Äý be! Aý, görübiris oglum, görübiris. Saýawan ozsa-da biziň ozdugymyz, olam öz atymyz, öz ilimiziň ata. O diýeniňiz-ä dogry. Gadyrly tomaşaçylar, iň soňky laýlawda üç at goşulýar. Birinji nomerde Ülker. Daşkentde, Orta Aziýada ýyndamlykda birinji orny eýeläp, Moskwada bolan at çapyşygynda Soýuzymyzda birinji orny alan şöhratly at Büzmeýiniň Sosializm kolhozynda. Ikinji nomerde Ýyldyrym, Aşgabat atçylyk zawodynda ýetişdirilen. Üçünji nomerde Gökdepe raýonynyň Yzgant obasynyň Saýywan atly at çapylýar. Diktoryň bildirişinden soň, Nyýazmyrat aga galagoply garalaşan ýaly boldy. Ol başyndaky telpegini bir geýýärdi, birem çykarýardy. Der çykmasa-da maňlaýyny gaýta-gaýtadan çalýardy. Oglum diýýän-ä. Hawa. Bu ula gidýän atlary ugranda-da görüp biljek. Häzir edil alkymyzda atlar goşularlar. Hawa. Soňra ýene gelerler. A şonda haýsy atyň çykjagy belli bolaýmazmyka, hä? Dogry, dogry. Ana, ana, ugradylar öýdýän. Ugradylar! Ugradylar! Ana gördüňizmi? Başdaşlara ýaman gudrat Aý, aýaklaryna seret, aýaklaryna. Aýlaw ýarymdan soňam Ülker öňde barýardy. Märekäniň gykylygyna atlar göçýärdiler. Hamala diýersiň türkmeniň at-abraýyny belende göterýändigini duýýan ýaly at janawerler sazlaşykly dabrap barýarlar. Birden saýawan öňe saýlanyberjek bolanda, Ülkeriň öň aýagy kürme giden ýaly boldy-da, entäp gitdi. Haý, haý, haý arman, haý arman. Häk, bolmady-ow, bolmady. Baý janawer diýsäni. Haý, maýyp bolmadyk bolsady, ne ýagşy. Ýör oglum, ýör ýör onda, ýör Nyýazmyrat aga. Haý, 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 haý. Şu gezekki çapyşykda Saýawan birinji orny eýeläpdi. Gökdepeliler telpeklerini göge zyňýardylar. Biri-birine Gözüň aýdyň, how, atymyz çykdy diýişýärdiler. Büzmeýinliler bolsa Ülkeriň daşyna egrilip durdular. Her kim näme gürlejegini, biri-birine nähili göwünlik berjegini bilmeýärdi. Ýeri-how, adamlar! Näme beýle ýüzüňi sallaşyp dursuňyz? At çapyşykda bir atymyz çykmady diýip gam çekmäň-ä, beýtmäň-ä. Hawa, ilde-de seýsem bardyr, hawa, atam. At ýetişdirip çorba sowadýan ýeke özüňiz däl ahyryn, düşüniň. Ýaryşda kimiň dyzy kuwwatly bolsa şol alar, hä? Munyňyz-a aýyp bolar, hany bir. Biz ýaşuly Ülkeriň öňüne at geçirip ötmedik. Aý ol-ä dogry. Bütin soýuzyň aýlawyny baglan at. Wah, geldi-gelende bir şu çaýyrçydan galaýmalymy diýsene. Beýle uly gürlemäň, how! Çaýyrçy bolsa ula gitmezdi. Seýsiň ata göwni ýetýändir Ülker bilen çatandan. Wah, hawa, göz begendir, adamlar, göz begendir. Ana, ana, ol ýerde bir sakgallaşam sizçe gynandy. Ol-a göz-dil bolan bolaýmasyn diýýär. Göze-dile-de ýetmäň, ile göwnüýetmezligem etmäň. Hawa, galanyňy mert boýun alaýyň-da, näme? Nyýazmyrat aga, men-ä şu seýisimizem Ülkeriň köregini, gezimini ýetirmedimikä öýdýän. Aý, bolduň-da senem näçe? Näme, ozanda-ha seýis adam dagy däl. Galany-da seýis günäkärmiş. Aý, adamlar, oýunçy utulanyny bilse ýagşy diýipdirler ata-babalar. Aga, şu wada çenli şeýdip gelýärler. Gökdepe-de how at çykýan ýerdir. Bütin kerweni alamançylykdan halas eden Dordepelem şo ýerden ahyryn, düşüniň. Düşýäňizmi? Dogry görünýär, Myrat aga. Belki, saýawany onuň ganyndan bardyr. Men onuň änigine-şänigine ýeterin, hä? Siz gowusy, öýe gaýdyň, Ülkeriň aýagyna serediň. Ýyndam ýüwrük bedew atlar köp bolsun, toý-tomaşaň bezegi bolsun. Büzmeýinliler Ülkeriň eşeklerini atyp, teblehana tarap ugradylar. Şowhunly aýlaw bolsa bireýýäm gutarypdy. Men Dordepelli gürrüňiň wagty gelendigini bilip, Nyýazmyrat agadan haýyş etdim. Nyýazmyrat aga, eger zähmet bilmeseňiz, bi Dordepel baradaky gürrüňiňizi aýdyp berseňiz-le. Ha? Oglum, onda öýe baraly. Gök çaýyň başynda men saňa Ýadyma düşdüginden hekaýat aýdar otyryn. Bolmy? Hä, ýagşy. Senem näme öňde biriniň hem daýymlara gidýän, hem taýyma baş öwredýän diýşi ýaly, hem-ä myhman bolarsyň, hemem ynsanyň wepadar dosty at hakda-da paýhasly, geljegi öňünden görýän adamlar hakda-da gürrüň diňlärsiň. Bolýamy? Bolýan, Ýör onda. Bolýan. Hany ýörüň. Ýör. Ine, oglum, öýe-de geldik. Hany, geç bakaly ýokaryk. Garry kempiriň çaýyny içeris welin, gürrüňem gyzyşar, söhbetem. Öňki zamanda bizi köp ýerlerde ölümden gutaran şu gamyşgulak atlar bolupdy. Magtymguly şahyr dürs aýdypdyr. Ýigidiň bolmasa ýaragy, aty, Şony belli biliň, ýokdur gaýraty. Hawa, o zamanlarda galalaryň birine ýag dökülse, başga bir galadaky ýigidiň aty hem gazykda daňylgy galaýsa, ol ýigit ýa keselländir, ýa ölendir diýip hasap edýärdiler. Ýow güni atyň gazykda daňylgy galmagy erbetligiň nyşanasy hasaplanýardy. Ine, biler bolsaň, bir gezek biz on adam bolup Mara baka argyş ugradyk. Alyp giden harytlarymyzy bugdaýa çalşyp, sag-aman yzymyza dolandyk. Me, Nyýazmyrat aga. Hawa. O zaman bi alamançylyk, çapawulçylygam bolup durandyr. Wah, oglum, gepem şonda-da. Türkmenler şol döwre ýagyçylyk döwri diýýärler. Iň bärkisi şo ol ykgyrda goýun bakýan çopanlar näme? Şolaram sürüleri ýakynrak örä çykaryp, güýç birikdirip gün görýärdiler. Ynha, indi tüweleme hezillik. Çölüň niresinde ýatsaň-da, tursaň-da, öz öýüň ýaly. Aý, hawa-la, indi başga zaman. Ine, onsoň gije ot ýakman, gündiz tüssetmän ýoluň köp bölegini aldyk. Ählimiziň aramyzda iki hyrly, birem agzyndan doldurylyp atylýan sapança bäş sanam gylyjymyz bardy. Ulagymyzam düýe bilen eşek. Reňki gyr ýekeje-de atymyz bardy. Kerwenbaşymyz garry daýaw adamdy. Howpsuz ýerde ýük ýazdyrdyk-da, iňrik garaldygy düýeleri darrak duşap otlamaga kowýarys. Argynlyk aýrylansoň sähel bälçireşäýsek, ýaşuly gapdalymyzdan çykýardy. Ýuwaş, ýuwaş! Pyşyrdaşsaňyzam bolar-la. Gijesine ses gaty daş gidýändir. Galada çagajyklaryňyz geler diýip gözlerini dikýändir. Kendiriňize un ýoky degsin diýseňiz, meň aýdandan çykmaň! Bolýa, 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 bolýa. Sag-aman baralyň diýip dileg ediň, how, dileg ediň! Ýagşy, ýagşy. Hawa, öz galalarymyza ýakynlaýardyk. Ýene birki gezek ýük ýazdyrsak, onsoň howatyrlanmasagam boljakdy weli. Beý, näme, Nyýazmyrat aga, bi garaçylara duşaýdyňyzmy? Bi begenşip gelýän halyňyza lapyňyz keç bolandyr. Ýaňy bir ýükler urup, ýola düşüpdik welin, at toýnagynyň sesleri eşidildi. Güýzüň güýçli şemaly çägeleri syraýardy, gum sowurýardy. Beýle howada taýak salym aralyk hem görünmeýärdi. Bilmedik nireden çykanyny welin, edil alkymyzdan elli-altmyş atly çykdy duruberdi. Olar gygyryşýardylar, hä. Dur-how! Anha, olar o depäden indiler! Hä, ikä bölüň-de öňüni ýygnalyň! Hany, ahyr oljamyz oňdy-ow! Birem sypmasyn, birem Birjesi-de sypmasyn! Hawa, inim, biziň kerwenimiz beýik gumuň üstündedi. Penalar ýaly, bukular ýaly amatly ýer ýokdy. Biziň kerwenbaşymyz gapyl galandygyny aňdy. Oglanlar, ýaraga ýapyşmaň. Ýaraga ýapyşmaň. Pursat goldan gitdi. Eger ýaraga ýapyşsak, biz kellesiz göwre bolup galarys. Näden nä borka? Başa gelenini görmeli bor-da. Hawa, kerwendäki ýekeje at diýenimiň üstünde o ýaşulymyzyň obadaş ýigidi otyrdy. Hawa, hawa, ol näme ederini bilmän, aňk bolup galypdy. Belki, ol ýaşulynyň buýrugyna garaşýandyr, ýa bolmasa ýoldaşlaryny taşlap gitmäge namys edýändir. Garaz, ala sarmyk halda eýeriň gaşyndan ýapyşyp otyrdy. Kerwenbaşy janyýangynlyk bilen oňa baka öwrüldi. Ýeri Durdy, näme sähet soraşjak bolýaňmy? Duşmanyň eline atly düşmek türkmeniň namysyna degýändir, düşünýäňmi? Bas ata gamçyny, özünem gutarar, senem, dal çykmasa alyp çykar. Bolýa, bolýa. Hoş galyň adamlar. Hoş Durdy. Eý, Durdy! Durdy! Ilki ýeten galaňa habar beriň, ilki ýeten galaňa! Ýaşuly sözüni aýaklamanka, Durdy uýany deňledi. Gamçy degenden ok ýaly uçan atyň toýnaklary ýere degmeýän ýalydy. Han nökerleri onuň öňüni gyýalap eňdiler. Emma Gyrat barha ara açýardy. Kowup alyp bilmejeklerine gözi ýeten nökerler syryk ýaly uzyn şemhallarynyň aýagyny ýere dikip pöwhülledip atdylar. Emma at ok ýeterden eýýäm saýlanypdy. Gyrat Durdyny alyp çykdy. Hawa, han nökerleri atlaryny elesledip öwrülip geldiler. Indi olar gaharyny ýarlaýjak bolýardylar. Garakçylaryň serkerdesi Aly beg ekeni. Biziň gurşawymyzy barha ýygryp, Olar tegelenip durdular. Gör niçe at imiş, ha-şi, gör niçe at imiş. Çykdy, arman çykdy. Ol at däl, guş, ha, guş! Şol at kimin at ädinmeseň, wallaki, gözüm açyp gider. Gör nähili, wah, wah! Garakçylaryň ýarysy atdan agdy-da, biziň ellerimizi arkamyza daňdy. Bi, Nyýazmyrat aga. Hawa. Bu nähili, siz onda bi bolanja ýaraglaryňyz bilen söweşmeýärsiňiz-dä? Ýa-da bi kerwenbaşy makul bilmezmi? Aý, hawa-da, men-ä ol wagt işşekçer jahyldym. Ýöne pyşyrdap ýaşula maslahat salan ýaly etdim welin, o-da oňlamady öýdýän. Hawa, boljak iş boldy. Näme bolsa maňlaýymyzdan göreliň. Namartlamalyňam, umydam elden bermäliň. A belki. Aý-da, bolýa-da, ýaşuly. Ine, onsoň biz ýesir bolup gidiberdik. Bizi şol sürüp gidip oturyşlaryna daňa golaý çäkden geçdiler. Şonda ýaşuly uludan demini alyp, ahmyr çekdi. Hawa. Hah, umydym çykmady-ow. Ýetişerlermikä diýdim welin, ah, arman bolmady. Biz elten howlularynda öňem aýagy zynjyrly ýesirler kän ekeni. Ertesi irden bizden sorag edip başladylar. Olaryň edehedi şeýledi, eger ýesiriň hossary baý bolsa, bahasyny gymmat kesýärdiler. Garyp-pukara bolsa bahasy arzan bolýardy. Eý, men adamynyň bahasynyň ýarym batman jöwene deň bolanyny hem gördüm, oglum. Be, Nyýazmyrat aga, bi size baha kesenden olara näme peýda bolýar? Hä? Ýeri aýdalyň-ha, sen garyp, hossarsyz, a beýleki biriňiz bolsa gurply. Ýeri bolanda näme, ýesir ýesirdir-dä. Äý, oglum, oglum, beýle günler başyňa düşmesin, düşmesin. Olar pula, baýlyga gyzýarlar. Söwdagär bolarmy, gatnawly adam bolarmy, şolaň üsti bilen bärik habar edýärler. Pylany pylan galada ýesir bolup ýatyr. Oňa 50 tümen baha kesipdirler, bahasyny töläp alyp gidibermeli diýýärler. Onsoň oglum, özüňe belli zat-da, oglundan ýa doganyndan iren barmy? Bar-ýoguny toplap, karz-kowal alyp, bahasyny töläp alyp gaýdýarlar. Aý, hawa-da. Emma kimiň hossary ýokmy, galyberýär galada. Öz başyňy özüň çalamaly. Ine, menem şeýle boldum. Heý, oglum, oglum, şu parahat günüňize guwanyň. Şu dynçlygy, bol-elinligi göteriniň, gadyryny bileweriň. Şol ýesir edilenlerden men onsoň maňa meňzeş bir garyp ýigit galdy. Beýlekileri hossarlary baha berip alyp gaýtdylar. Meniň inilerim ýaşdy, özümem ýer urup ýerde galan garypdym. Meni satyn almakdan-a geçen olar öz güzeranlarynam dolandyryp bilenakdylar. Hä-ä, men gaty umytdym. Hanyň ýesirhanasam bir gün-ä dolýar, az wagtdan hossarsyzlar bolup saýlanyp galyberýär onnoň. Şeý diýsene. Bi Nyýazmyrat aga diýen-ä. O ýerden bi gaçyp çykanam-a bolandyr. O köpçüligiň içinde bi hünärli adamam bardyr. Bi zynjyr kesişdirip, garawul ýoklap gaýdanlaram-a tapylandyr. Häý, oglum, oglum, töwerüňleriň yzy kändir. Gaty kän. Giden bir taryhdyr bi. Gowusy, men saňa ol Dordepeliň gürrüňini aýdyp bereýin. Hany, şeýle ony ýanyber. Sen ogul, ol gaçyp bolmaýarmydy diýdiň. Hawa. Şu kakabaş gezen türkmenem ýöne nalajedeýinlerden öýtme, hä? Ine, bir gün şeýle bir habar eşitdik. Hawa, hawa. Hasanaly han bir gatyr ýüki altyn-kümüşe iň bir ýyndam türkmen atyny, bir ullakan türkmen kellesini şa üçin sowgat etjekmiş diýdiler. Hawa, gepiň keltesi Meňli diýen ýigidiň kellesi alynmaly diýdiler. Aty ogurlamaga-da Alybeg gidýär diýen myşlar eşidildi. Hol hälki Alybeg, şeýlemi? Hawa, şol Alybeg. Bä, şolam sizi ýesir edip getiren Alybeg bolmaly onda, hä? Hawa, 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 ýöne ýanyna ýurda belet bir dönük goşupdyrlar. Biziň barymyz öz janymyzdan geçip Meňliniň aladasyny edýärdik. Ol welin dünýäni suw-sil alsa-da, hol äwmeýän adama meňzeýärdi. Be, beýle giň adam eken. Hawa, hawa. Aý, ýagdaýlar. Meňli how, sen bir düşün ahyry. Häý, bir başa bir ölüm bar diýipdirler. Meňli, aň urujy ýagdaý bolsa gaçmaly. Gaçmaly, hökman gaçmak gerek. Gaçmaly. How, onsoňam haçan kelläm alynarka diýip garaşyp oturmak bolmaz ahyry. Meňli, düşün bir zada sen. Adamlar, maslahatyňyza sag boluň. Men hossarlydygymy bildim. Ýöne gyssanybermäň. Almany göge gyzyň, ýel öçýänçä ýap elek diýipdirler. Bu ýerde näme, gazygyndan çözüp gaýdybermeli at barmy? Entek gazan kelle ýerinde durar. Ynha, oglum, Meňli şeý diýse-de, meni howsala basýardy. Gijelerine ýatyp bilmeýärdim. Kä gijeler dik oturýardym. Bir gije ýoldaşlarym uka batanda, Meňli süýşüp ýanyma geldi. Nyýazmyrat, hä? Näme o? Ukyň tutmaýarmy? Hä. Gaçmak barada oýlanýaňmy? Gama batma. Sen görýän welin, ilki gezek düşüpsiň öýdýän. Men ozalam baýlaryň goýun sürüsini talatmajak bolup, ençeme düşdüm. Emma özüň ýetim çopan bolarsyň-da, baýlar seni satyn alarmy näme? Olara näme? Olara ýene bir çopan. Şeýdip öňem ençeme gezek öz başymy özüm çarapdym. Näme, eýsem, ýene-de öz başymy gutaryn diýýäňmi? Şu ýagdaýda bir kelläň alynmasyn, düşünýäňmi şoňa? Heý, Nyýazmyrat, dünýäni pikir etme. Barynyň bir zady bolar. Hä, şeý diýsene. Aý, ýeri onsoň. Onsoň biz ýesir düşenimizden iki ýyl ozal bir waka bolupdy. O ýyl ýaz ýagynlyk, ygallyk boldy. Çarwa baýlar agyz birikdirip, etekde ýazlamaly edipdirler. Sagymçylyk etmäge-de obadan ýazlaga köp adam gitdi. Menem goş eltişmek üçin ýurt tutulýança diýip şol ýerde esli gün saklandym. Agyr küren oba giň seleň meýdanda töweregi ak çägelik ýerde ýerleşdi. Bu habaram Nasreddin şanyň gulagyna ýetipdir. Ine, bir gün daň ýagtylan mahaly küren obanyň degre-daşyny agyr goşun aldy. Ýazlagda özüni tanadan serdarlaram, ady belli batyrlaram ýokdy. Ýöne özüne göwni ýetýän, köpçülige ýarap başlan adamlar bardy we galagoply ýagdaý aralaşany üçin goranyşda geçmeli bolupdy. Gabalan obadan çapary çykarmagam howpludy. Etek galalardaky adamlara habar edilmese boljak däldi. 200 töweregi hyrlyly mergen dumly-duşa ylgaşlap, halka gurap obanyň daşyny goraýardy. Aýallar hem gyrkylygy syrygyň ujuna sarap naýza edindiler. Hawa. Nyýazmyrat aga, haý, görýän welin siz şi dordepelli gürrüňiň üstünden baryp ugradyňyz-ow, hä? Bildiň, oglum, bildiň. Ýöne sen başga bir zady diňle. Hawa. Adamyň kimdigi, gaýratlymy, namyslymy ýa sähel zat üçin basga düşüp, dowul ýaýradyp barýarmy, başa iş düşende bildirer eken. Aýallar-a gyrkylygy syrygyň ujuna daňyp, goranmaň aladasy bilen. A ol mollagta näme diýjek diýsene. Il-ä ony sylap, hormatlap, köpük gaýmak iýersiň diýip, ýazlyga alyp gaýdypdyr. A ol bolsa gabawa düşülenini bilip, göwünlik bermeden-ä geçen, gaýtam şol igenip, iňňirdäp, zowzullap ýör. Ýa. Eý, molla guty, molla guty, akylyň çaşdymy, ýa huşuň uçdumy? Bir jyzzyk ýag diýip, baýyň gepine gitdiň. Tapanyňy iý-de, galanyň derwezesinden jykla-da otur-da. Päheý, beýle-de bir samsyklyk bolar ogşan. Molla guty, il bilen gelen toýdur baýram diýipdirler ahyry. Beýle dowula düşme. Häý. Onsoňam näme, ajal nirde bolsa-da tapar. Biz seni ynha, süýt-gaýmak iýseň diýip getirildik-ä. Häý, köpük gaýmagyň bar bolsun. Talap edeniňem gursun. Köpük diýip, ýag diýip halys ýüregime düşdüňiz. Iýiň, ýalaň gaýmagy. Kaka, biziň janymyzam iliňkiden süýji däl-ä. Näme? Aljyrama-da, käýinme-de ile göwünlik ber. Bizem il hatarynda bolaly. Ýurdy goramaly bolsa gyrada durup bolmaz-a. Aý, sen bir otursana namartaý. Bolduň meň başyma edermen ogul. Näme, ejeň ýasaýan naýzasy bilen, gyrkylyk bilen, byk gelen ýagyň öňünde durjakmy? Goralyk, goralyk, häý, mysalaň gursun seniň. Aý, hawa, bu bir köpçülik-dä, inim. Adamlar hil-hil bolýarlar. Ine, onsoň ýaşulular maslahata geldiler. Adamlar, men-ä bir maslahat berjek how. Talaňçylaryň duran ýerinde guýy ýok. Suwlamaga ýakyndan ýer tapmaz. Näme, Mergen aga, öz güýjümize daýanan diýjek bolýaňmy? Wah, biz bu giden goşuny nädip saklap bileris? Geliň gowusy, çapar gönderip, bagtymyzy synap göreliň. Hä? Kömek gelýänçä biz goranyp bileris ahyry, şu maslahaty nähili görýäňiz, hä? Dogry. Hany onda, kim çapar bolup gidýär? Adamlar, hawa, meň-ä dört ýaşyny dolduran Dordepelim bar. Hä, seýislenişine-de göwnüm ýetýär. Dört ýaşar atyň ýetmejek menzili bolmaz. Onda men gideýin. Men şol at bilen duşman halkasyny böwserin. Oglum, eger meň atym çapara gitse, şoň bilen meň körpe oglum gider. Ata näme bolsa, goý oglumam bile bolsun. Heý, gaty jaý maslahat. Hä, şo boljak ýaly şol. Şol bolýa. Ine, onsoň oglum Dördepeliň eýesi özüniň on dört ýaşly oglunyň boýnuna gyzyl ýaglyk daňdy. Nirä barmalydygyny, kime habar bermelidigini sargady. Oglum, hawa, biz üç günden artyk saklanyp biljek däl. Tabşyrygy berk ýatda sakla. Bolýa, kaka. Edil öz diýşiň ýaly edip aýdaryn. Özümem bile gelerin, kaka. Oglum, mert bol. Duşman halkasynyň niresinden böwüsmelidigini atyň özi biler. Sen ýöne meýil eden tarapyna uýany uraýgyn. Ýör. Ýör, oglum, men seni ýola salaýyn. Sag bol, molla, sag bol. Sag bol, balam. Gaýrat et. Gaýrat et, köşek. Ýagşy uzyn bolsun, balam. Bolýa, hoş gal. Onsoň Dordepeliň eýesi atyny jylawlap, seňňeriň çetine çykardy. Ýaşuly jylaw goýber ynmadyna at bir kişňedi welin, ol misli biz bilen hoşlaşýan ýaly bolup eşidildi. Oglan kakasyna baş atdy-da, Dordepele gamçy çalyp, Atyň ýalyna ýapyryldy. Bä, Nyýazmyrat aga diýýän-ä. Şol adamlaram ýaman ýürekli görmeli, hä? Ýogsam näme? Biri-birine depip ýatan duşman leşgeriniň üstüni basyp geçmäge hem at gerek, hemem atyň kellesi ýaly ýürek. Ýaşulynyň oglunyň ýeserdigini gördüňmi, hä? Höý, daşdan syllap ýatan duşman atyň çykarylan ugruna at goýdy. Nyýazmyrat aga, bi ýaňky diýýän-ä, nireden böwsüp geçmelidigini atyň özi biler diýmesi näme o ýaşulyň? Oglum. Hawa. At diýeniň adam ýaly aňly bolýar. Öz malyna ýaşulynyň göwni ýetýärdi. Edil diýşi ýaly-da boldy-la. Duşman leşgeri atyň öňüni gabatlap eňen madyna ol hataryň selçeňlän ýerinden böwsüp geçdi. Beýleki atlylar aýňalýança ikinji hatar hem böwsüp geçdi-de, beýik alaňyň üstüne çykdy. A ýaşuly bolsa howsalaly halda telpegini eline alyp, bir oturyp, bir turýardy. Alaňyň üstündäki at aňyrlygyna ýüzin salyp barýarka, oglanyň boýnundaky gyzyl ýaglyk galgap gitdi. Haý, tüweleme, tüweleme Dordepilim. Indi sen duşmanlardan gutuldyň. Körpe oglam duşmanyň girsine düşmedi. Atama atjan eken-ow. Aý, tüweleme, tüweleme. Aý, ýaşuly ogluň-a çapyksuwar bolupdyr. Wah, şeýle ýigitler köp bolsa-da. Aý, köp bolsa, aý, tüweleme, ýigit dagy däl. Ine oglum, biler bolsaň, şol Meňli ikimiz zyndanda ýatyrkak. Alybegiň ogurlamaga gaýdany şol Dordepel. Ine, onsoň ýaşulynyň körpesi çapar iberilensoň, duşmanyň üstüne galalardan goşun bar süýşüp gelip başlady. Gepiň keltesi, Bäherdeniň gaýrasyndaky gumuň sepgidinde bolan uly söweşde biz ýeňdik. Öwezmyrat batyr, Çopan batyr, Däli batyr, Gara batyr dagyny kömege ýetişdiren Dordepel boldy ahyryn. Ýogsa biziň köpimiz gyryljakdyk, mallar olja boljakdy. Nyýazmyrat aga, Hawa. Bi onsoň ol Meňli ýesirlikden gaçyp bildimi ýa-da sizem bile gaçdyňyzmy? Ýesirlikden gaçyşymyzam şowuna düşdi onsoň oglum. Hä, ýeri ýeri. Alybeg şol atly Dordepeli ogurlamaga gaýdanda Meňli gamlanypdy. Hawa. Öňküdenem dymma bolupdy. Ýöne günleriň birinde onuň ýüzüniň yşarýanyny aňdym-da, ondan soradym. Ýeri, ýeri. Ýeri, Meňli, heý, ugur tapdyrmaýarmy? Şu ne keýpiň köki ýaly? Bilýäňmi, Nyýazmyrat? Hä? Alybeg ele düşüpdir. Aý, goýa! Hawa. O nähili beýle bolduka? Sen ony nirden eşitdiň? Gulak as. Hä? Ogry ogry bolar-da. Ogurlygynyň üstünde hem tutular-da. Gulak as. Olam indi ikimiz ýaly aýagy zynjyrly otyrmyş. Indi bolsa biziň niýetimiz paşaýjak ýaly. Ýöne Nyýazmyrat, agzyňa berk bolgun. Hany, hany bolsana, Alybegiň ýesir düşüşini aýdyp bersene. Eşidensiň, hä? Eşitdim-le. Gulak as. Köpetdagyň öňünde giden ekerançylyk meýdany bardy. Hawa. Gün guşluk bolanda, Dordepeliň eýesi beýleki daýhanlar bilen işe başlaýar. Bärden baranlar ekerançylygyň gyrasyndaky jarda gizlenipdirler. Hawa. Dordepeliň eýesi bolsa atyny örkläp, sesýetim ýerde işläp başlapdyr. Wah-eý, oň ýaly köpi gören ýaşuly atyny daşda örklemeli däl eken welin diýýän-ä. Onsoň suwçular işe kemsiz gümra bolanlarynda, olar jardan çykyp, göni Dordepele garşy eňipdirler. Be! Ol janawar tarapynyň ýetdik boýuna horguryp aýlanypdyr. Emma olar derrew Dordepeliň özüne atlanyp, dogry daga tarap tutduryp ugrapdyrlar. Suwçular ahwaly görüp ýer-ýerden gygyryşypdyrlar, Haý ýetdiň how! At gidendir-le how! A-how, Myrat! Kakaňy çagyrsana how! Dordepel göz-görtele elden gitdi-le how! Näme beýle ala-galmagal bolup dursuňyz? Oba habar ediň ahyryn! diýip, uly zenzele bolupdyrlar. A Dordepeliň eýesem näme etjegini bilmän oýlanypdyr. Ahyram ýoldaşlaryna şeý diýip ýüzlenipdir. Ýigitler, ýigitler, gala bilen aramyz daş. Gala habar edilýänçä, olar şaýlanyp kömege ýetişýänçäler, galtamanlar dagy urup gitjekler. Diňe bir ýol galdy. Dordepelimiň özüne bile galmaly bolarys. Dordepelime! Näme alajyň bolsa ediber ýaşuly. Bizden bitmeli zat bolsa biz taýýar. Meňli diýýän-ä. Öz-ä Dordepel asylly at bolmalydyr. Eýesiniňem öz atynyň häsiýetine beletdigini gözüm bilen görüpdim. Dordepeliň eýesi adamlara ýüzlenip, bir tümmejik gumuň üstüne üýşüň diýipdir. Özem telpegini eline alyp, ogurlaň yzyndan aýak aldygyna ylgapdyr. Düşündim, düşündim, Meňli, düşündim. Dordepel köp gaýra toýa gatnaşan, ýaryşda çapylan bolmaly. Ýaşulynyň etjek pirimi meniň çakym ýaly bolar. Aýt bakaly yzyny göreli. Gulak as. Ýaňky ýaşuly Hawa. Awuny ele alan, ýabylaryny geberini sürüp barýan ogurlaryň sesýetim golaýragyna baragadan-da, Haý, pellä bardyňyz how! Haý, gaýdyň how! diýip, uly-il bilen gygyrypdyr. Ana, ana. Gaýdyň how diýen ses gulagyna ýeten bada Dortepel ýaryşa goşulýandyryn öýdüp, jylaw silkip, arkanlygyna özüni oklap, atylan ok ýaly yzyna gaýdypdyr. Ana. Hemişeki adatyna görä, toýhana ýetdim hasaplap, daýhanlaryň öňüni kesip geçip, yzyna dolanyp gelipdir. Ana. Dortepeliň üstündäki pişge murtly Alybegiň bolsa, dili basylyp, ýüzünde gan-pet galmandyr. Ondan ýoldaşlarym yzyna gaýtmadan çekilip, öz ýurtlaryna gaýdypdyrlar. Atyň eýesi Dordepeliň boýnundan gujaklapdyr-da, şeýle diýipdir. Ah, berekella, Dordepelim, berekella! Gylygyň häsiýetiň bilen bütin ili ölümden gutardyň. Bu gezegem öz başyňy beladan özüň sypdyrdyň Dordepelim. Berekella. Gözüň aýdyň, gözüň aýdyň, gözüň aýdyň. Ine Nyýazmyrat aga. Indi Alybeg aýagy zynjyrly, goly bagly bir galanyň burçuny saklap eplenip ýatyr. Heý, äý, tüweleme, tüweleme, tamamam şeýledir-le, tamamam şeýledir. Bä, Nyýazmyrat aga. Haw. Dogrudanam, Dordepel-ä taryp edişiňdenem gowy häsiýetli mal ekeni. Bi, Nyýazmyrat aga. Hawa. Ýeri onsoň bi siziň Meňli bilen gaçmak hyýalyňyzam başa barandyr-la, hä? Aý, şu Meňli bar-a. Hawa. Şu-da bihal adam däl how. Ýeri. Hawa, göwrümi giň bolşy ýaly, işi şowuna düşäýýär. Şol maňa agzyňa berk bolgun diýip, ýaňky gürrüň edip berenden soň, onuň keýpiniň kökdügini men bilýärdim. Bir gün men oňa pyşyrdap sowal berdim. Haçan? Ýa indi Dordepele gazagyna aýlanyp dur. O betbagtam aýagy zynjyrlar diýip arkaýynlandyňmy? Ýok. Biz erte agşam gaçýas. Şeýlemi? Sebäbi goňur sakal garawçylyk edýär. Ol biziň iki derdimize ýarar. Biri uzyn gije uklar. Ýoklamagy aňsat bor. Ikinji bolsa bir hyrly, bir gylyç alyp bileris. Taýýar bolup otur. Men Gulamaly derwezebaz bilen dilleşikli. Hä, sen ýöne meň tabşyryklarymy unutmagyn. Hawa, oglum. Men onuň ugurtapyjylygyna haýran galdym. Haýran galdym. Onuň tagaşyksyz göwresine gurp edişine aňk boldum, how, dogrudanam. Ol iki adam boýy galadan ýüpsüz, kömeksiz çykaýýar. Hä? Edil pişigiň bar-da. Onsoň diýilýän gije geldi. Men Meňliniň galagop ýöne seresap hereketine bir ynanýardym, bir ynanmaýardym. Ol derweze bilen ikarada eýläk-beýläk gatnaýardy. Meniň ýanyma gelip, diňirgenip oturýardy. Meňli, hany aýagyňy zynjyry. Sen-ä çyňyrgadyp ýörsüň-ow. Tüweleme, tüweleme. Gürleme-de, şakyrdatma-da. Hany aýagyňy uzat. Ýuwaş. Ýuwaş diýýän. Wagt gidip barýar. Goňur sakgal irkilligi gidibermeli. Onsoňam at almaly. Bir-iki sany adamynam daňmaly. Garaz, iş kän. Açylýar Meňli, hä? Wah, it çygar. Seň aýagyňa salnan eşegiň ýa-da ýabyň zynjyry ýaly-da. Açar hiç gabat gelenok. Dur bakaly. Belki, pyçak bilen açar. Hä? Äý! Men welin indi Meňliniň özünden beter howlugýardym. Ahyry goltugyndan çykaran pyçagy bilen şakyrdadyp açdy zynjyry. Indi welin gaçjagymyza ynanyp bir howluýan welin edil gün dogup gelýän ýaly-la. Ýazmyrat, sen şol ýetimek ýoldaşyňy mundaýma. Men bir goňur sakaldan dynaýyn, ýarag şaýymam tutaýyn. Garaz oglum şeýdip derwezeden-ä çykdyk. Hewwa her kim başardygyndan gaçybermeli. Garawullar daňylgy diýip aýtdygam. Gaty seresap bolmasaňyz ýene ele düşersiňem diýdik. Şol aralykda Meňli ylgap geldi-de, meniň elimden tutup bir ýaňa eňdi. Ýör, ýör. Gulamaly aga. Hä? Gulamaly aga. Hä, häzir, häzir. Meňli, bu senmi? Iş bitdi. Indi Gulamaly aga, seni daňaly. Agzyňy bolsa ýalyk dykaly. Bolýa. Gaty görmäň. Gulamaly aga, ömrümiz ötýänçä saňa minnetdardyrys. Ýagşylygyňy ýerde ýatyrmarys. Saňa betgüman bolmaz ýaly, yrym-yrym ýom-ýom diýip, Seni agaja daraly. Aý, bolýa, bolýa. Ine, al. Sag-aman baryň. Buluň çaltrak meni daňyň, ýola düşüň. Seresap bolaweri. Hoş, Gulamaly aga. Hawa, inim, şeýdibem ýesirlikden meni boşadan Meňli boldy. Şodur-da şodur, bir at, bir gylyç edinmegiň kül-külüne düşdüm. Dordepeliň neslinden bolsa gowy bolarly diýip, Gökdepe etraplaryna gitdim. At-ýarag edinip ençe söweşlere gatnaşdym. Garrygalada-da, Maryda-da, Änewiň ýanynda-da söweşe gatnaşdym. O wagtlar zamana şeýledi. Pylan ýerden çozupdyrlar diýerler welin, atlanarsyň. Hywa hanynyň leşgeri dökülipdir diýseler, at-ýaragly eňibirdiň. Garaz, käte güzeranyň görmäge-de wagt galmazdy. Ne gözel ýigitlerimiz heläk bolardy, oglum. Bir gezek şolar ýaly agyr söweşden dolanyp gelýärkäm, Öwezmyrat batyryň öýünde düşledim. Parasatly, köpügören ýaşuly oňat serdarlaryň biridi. O çaý başynda söze başlady. Hawa, Nyýazmyrat, ýagdaýymyz-a çekip-çydardan gaty agyr. Aýagymyzy uzadyp öýümizde ýatyp bilemzok. Taňrym gün näçe bolsa şonça-da atlan-ha atlan. Günde ýas, günde jeň. Häý, men-ä çen edýän welin şu atylan daş bize degäýýän ýaly. Ýagy bilen ýakalaşa-ýakalaşa halys juldan çykdyk. Önýänimizden ölýänimiz kän. Heý, bu ýagdaýdan dynma ýokmuka? Öwezmyrat batyr, siziň diýýäniňiz hakykat. Hawa. Hywa hany Buhara emiri ýaly köne duşmana golasty bolmany türkmenler agyr görer. Günüň-gününe söweş hem halys ýadatdy. Maslahat ýaşulular bilen. Näme diýseler bolman durmazlar. Hiç kime ýapja bolman uruş-jenjelsiz dynç ýaşamak üçin güýçlä arkamyzy diremeli. Batyr, şeýle güýçlini tapmak üçin pikir edýän akylly aksakgallarymyz bar bolsa, olaň diýeni oňlanarla. Beýle güýçli döwletem biziň bagtymyzdan çykaýsa ne ýagşy. Ýok, sen beý diýme, Nyýazmyrat. Biziň bagtymyzdan çykjak, alnymyzdan direjek bir ullakan döwlet bar. Aýoga. Hawa. O kim diýseň, orslar. Bize şolardan oňat arka daýanç bolmazmyka diýýän. Beh, Öwezmyrat batyr, siz-ä beýleden gopduňyz-ow. Orslar arkamyzy diremeli diýsene. Hawa. Orslar güýçli, ynsaply, çörekli halk, Nyýazmyrat. Eger biz olara birleşsek, biziň arkamyza ýel çalar, parahat ýaşarys. Şeýle bolaýdy. Bolmasa, hüwdi sesine derek agy sesi köp eşidiler. Bi meň ýeke meň pikirim däl. Nyýazmyrat, bu baradan-ha bi Hanmämmedem, Orazmämmet hanam köpden bäri oýlanýarlar. Mary ýaşulularam şu maslahady oňlaýarlar. Ýöne weli biziň han agamyz-a häý muňa razy bolmaz. Ol birküç gezek Eýran şasynyň hüjümini gaýtardy welin, indi almajak galam ýokdur öýdýä. Oň gözi ýer görenok. Atyň depeli ýaly azajyk ilat bilen, köne gylyç, hyrly bilen goranylýan zamanadan oba göçüp barýar, Nyýazmyrat. Kiçiräk döwletlere biz garşy durubam bileris. Emma it ýaly mydama gemirşik geçmäge-de güýç gerek, gaýrat gerek, zat gerek. Ine, oglum, gürrüň etseň, gürrüňiň gutarasy ýok. Ýöne Öwezmyrat batyr, Orazmämmet han ýaly öňdengörüji adamlaryň aladasy bilen biz orslara birleşdik. Birleşdigem günde-günaşa atlan-ha atlandan dynlygam. Eşitýärmiň, oglum? Bular siziň çagalaryňyzyň sesi. Bu gül ýaly durmuşy, tükenmez bagty bize arka-daýanç diýip tutunan halkymyz berdi. Rus halky mähriban partiýamyz berdi. Oglum, halkymyzyň geçmişine-de, geljegine-de, şu gününe-de guwan.